Owgan harytlarynyň serwisiniň hemde iki ýurdun işe toporlarynyň maslahatynyň çäklerine Türkmenistanyň we Owganystanyň dinan telekeçleriniň duşugy geçirli. Munyň öz iki ýurdun arasyna ähli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ähli ugurlar boýunça ösdürme babatda toplumlaryň işleriň amala asyrylýanynyň nowatdaky beýany urly. Owgan tarapynyň telekeçe dinanlary türkmen topragyna mihmansyýarlyk we duşuň ýokary goranmaçylyk derejesiniň öpüşine dilenigi üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle-de olar bary bolan mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek urna ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Her iki döwürde ýurdumyzda täze tehnologiýalary we ilmiň gazananlaryny öňümçiligi ornaşdyrmak meselelerini zerur ünsürlýär. Şunda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürmegi daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen öýdara tejribe alşylmagy möhüm ugur hökmüne kesitlenip. Türkmen hemde Owgan telekeçe dinanlarynyň duşugyna öýdara tejribe alşmak meselelerini zerur ünsürlýär. Belden şeýle iki ýurdun dinan telekeçleri haly hemde haly önümleriniň ösdürmegine dokma senatynyň işiniň ýygydyly kämilleşdirmegine munasip goşantyny goşýarlar. Bu bolsa iki tarapyň bar bolan mümkinçiliklerini ýokary derejede amala asyrmaga giň mümkinçilikler açar. Senetçiligi ösdürmek we bu ugurdaky hyzmatdaşlary giňertmek amala haşam sunugatynyň şol sanda keramika, bedek serişleriniň önümçiligini artdyrmak bilen baglanşyk meseleler duşuň gün tertibiniň özüni düzdi. Duşa gatnaşan dinan telekeçler gepleşiklerin netijeli bolanyny gowunçlan noktadylar. Hemde iki tarapyň gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirilen bir näçe meseleler boýunça alalaşyklaryň gazanyljakdygyny anammelerdiler.